Meydan yoluksa. Bede ölse meydan galalarmanny hak ışkana atsal meydan yoluksa. Eğer ölecek, yengam galar döwranyny wagtyň hoş geçer döwran yoluksa. Yigit vardır, tedin tapmaz fırrudur. Yigit vardır, demi daşlar eridir. Za yerine gaýra galsa garrydyr, goç yigidin atysamyn yoluksa. İşi dürst gelmez köňül senine. Doğduğunu diýişläp ak diýerdenine. Yılan dehir bolup ýaýryr tenine. Yigit garryr hatyn yaman yoluksa. Yüz namart yerini tutmaly bir merdiň. Mert şeker tätiben ýylyň ýurdun, bitirin işini görüň namardyň jeňdiýben gaçar duman yoluksa. Mawtym bolu. Öwüt bergin söz bile. Yeşiden deň bolmaz, gören göz bile. Mert çıkar mihmana güler yüz bilen, namart özün izler mihman yoluksa.